Assalamu alaykum gaderli izleşler, mähruwan watansöýer doganlar, ähliňize köp salam ýollaýan, ey meniň eziz döwlet gurup döwlet ýykan milletim. Ähliňiziň bilçiňiz ýalyk türkmen siýasatyny ähli dünýä ýüzi sinlap otdy. Ýagny türkmenler sosial mediada öz hak hukuklaryny talap edip we bu ganhor munafyk din düşmanyna garşy öz pikirlerini beýan edip ýörüşini özbekler, gazaklar, gyrgyzlar, täjikler o hemme dünýä ýüzi dinläp otdy. Mähruwan doganjyklymyz. Elbetde bizi Owganistandaky Owgan türkmen doganlarymyzdan dinläp otdy. Elbetde bizleri Eýrandaky Eýran türkmen doganlarymyzdan dinläp otdy. Elbetde bizleri Irakda, Iranda, Suriýada, her ýerde dünýä ýüzündäki türkmenler bizleri dinläp otdy. Şol sanda Türk doganlarymyzdan dinläp otdy. Azerbaýjan doganlarymyzdan dinläp otdy. Dünýä ýüzi türkmen siýasatyna sin edip serdi otdy. Hany diýýärler? Döwlet gurup döwlet ýykan millet diýýärler. Şu ýekece zalymy aýryp bilmän näme edip böler aýdyp her kim serdi otdy birlere. Näme diýýärler, näderler ka diýip her kim sin edip otdy birlere. Emma bizinkiler näme bolup otdy? Wejra bolup otdylar. Çünki wejra bolmak üçin bir giden sebäpler bar-da. Gözüňize Türk görüň, beýle gylyşly, eli galkanly türkmenlere näme etdiler, donu eýdirdiler, telpek eýdirdiler, eline duta bilen gıjak berdiler, gitdi sen aýdym aýta tans etdiler, biz bir sizi görüp peşella kakap bir şatlanaly diýdiler. Owa. Ähliňiziň bilşiňiz ýalyk, beýleki meselem Türkiýe döwletlerinde sin etýän bolsaňyz öz däp desturlaryny reklam etýändirler bolar, elleri gylyşly, naýdaly, okgaly, paltaly, pyçakly çykýandyrlar. Dogry dämi? Galkanly, döşür, gapak ýaly. Biziň kägedek gelýär, ol ýygyrylyp durandyr bilýän, donly, telpekli, eli gyjakly, dutarly. Hem çün etdiler. Sin etip görüň. Döwlet gurup döwlet ýykan milleti näme etdiler? Don bilen telpek geýdirip her eline bara dutar bilen gyjak berdiler. Indi o da ýygyrylyp böler. Ýygyrylyp böler. Bizleri wäşidir artist etdiler doganjyklarmy. Dünýäe sözüni öýredenler, döwlet gurup döwlet ýykanlar, türkmense söwüşe gerip bilmedikler, şu wagt türkmeni näme diýip otyrlar? Her ýerlerde aýdym aýtdyryp keýpin kökläp otyrlar. Şonuň üçin mähruwan doganjyklarymyz birazjyk hereket etmekliňizi, biziň ýaş gelejegimizi, taryhymyzy, medeniýetimizi, däp desturymyzy öwretmekliňizi haýyş edýän. Şolar ýaly. Ýene bir bellek geçesim elýän zatlar bar. Meselem, käbiriňize sora berjekde halk deniňizde näme gözüňize gelýär sizin? Näme gözüňize gelýär? Meselem halk diýen wagtyňyz kim we näme gözüňize gelýär? Soğan kartoşka gözüňize gelýärmi? Ya 5-6 sanak mal bazardan alınıp gelinen goýunlar gözüňize gelýärmi? Näme gözüňize gelýär halk diýilen wagty? Halk diýilen wagty elbetde bir adam hemmeler üçin, hemmeler bir adam üçin dikgidýär. Eger siziň düşünjäňizde bilem o käbirleri kirkilip sözler bolanýar. Meselem, men sana söz vermedim, men halka söz verdim diýýär-da. Meselem, meni halkdan aýyrarsyňyz, ya halky bizden aýyrarsyňyz. Ya ýene bir şonnaly edersiňiz. Meselem, paramparça. Meselem, Türkmenistanyň içinde bir giden tirelerden bar. Teke, Yumut, Ersari, Gazak, Özbek, Täjik var, Buluç var, Azerbaýjan var, bir giden tirelerimiz var, dogry dämi? Howada siz haýsyna ýüzlenýäňiz? Kime ýüzlenýäňiz? O men sana söz vermedim, men halka söz verdim. O nähilek gurun bolýar. Hemmeler bir adam üçin, bir adam hemmeler üçin, Türkmen halky, Türkmenistan döwleti üçin, biziň geleceğimiz üçin, ýaş nesil üçin, watan üçin, toprak üçin. Halk wadyr da watan wadyr. Halk bolmasa ne watan bolar, ne toprak bolar, ne baýdak bolar. Birazjam bolsa wara o özüňizi, aýdýan sözüňizi filtrawat etmekliňizi, aýdýan sözüňizi pikirlenip sözlemekliňizi haýyş edýän wara. Bizi bizden aýyrmak isleýän kendir. Bizden olmadyklary, bizden edip görkezýänler kendir we bularyň eli bilen arkadagy şöhrat aýtdyrýanlar kendir. Köp kişi ýangyş düşünip wara arkadagy şöhrat aýtdyrýanlar türkmenmika. Ýok doganjyklary bizden däl. Türkmen ganyny daşıyan adam zatdan puta tapmaýar. Adam zady şöhrat aýtmaýar. Zalimin zulmuna şükür etmeýär. Eden etdiliklere sabır etmeýär.
Hereket edýär. Bildiginden, bitdiginden hereket edýär. Şolar ýalak watandaşlar. Hereket edin dogonjuklarymyz bar. Nämeden gorkýaňyz? Aýrym kelleňizdäki diktatory hereket edin. Hereket edin, gorkmaň dogonjuklarym. Tak, indi bu taýdan sözümde Rahatay Pälwan we aýal dogonjugymyza sag bolsun aýtmak isleýän. Goý Allah'ım imanını arttırsın. Goý Allah'ım sana güç kuwat bersin. Tuğulüme sen gidip bizim vatandaşlarymyza Türkmenistanyň içindäki tarihi yerlerimizi görkezýäňiz elbetde Türkmeniň tarihi medeniýetini, däp desturlaryny we goralmaly yerlerini görkezýär. Minnetdar dogonjugum bar. Görkeziň, ýagny bu bizim ýaş geleceklerimiz sizlerden göz alıp bizim tarihimizi görkezseler ol. TikTok'da, YouTube'da var 7-24 ecebacı sögüşüp oturman, bir-birlerini iteklep görmen, ya bolgusuzca videolar koyup görmen, bir tarihimizi, medeniýetimizi, däp desturimizi paylaşmaklaryna bir goldaw berersiniz diýip umyt edýän Tuğuleme Türkmenistanyň içinden Rahatay Pälwan we aýal dogunmaz gowur sözler ulandy. Türk-iman milletimiz agzy bir bolalyň diýdi. Türk-iman milletimiz toprağymyza, watanymyza, bizim tarihi medeniýetimize eç kalyň diýdi. Çünkü bizler diýdi, yer ýüzündäki Allahyň gylyjy diýdi. Bizler Türk-iman milleti diýdi. Ýagny şo gelejemiz şo sözi ulandy da ýene bizler yer ýüzündäki Allahyň gylyjy, bizler Türk-iman türkmenler diýdi. Olyna mara. Ondan soňra bedenime gaýnak suw bilen ýalak bolup şo söz yaman neme täsir etdi bilýäňizmi? Ýagny men minnetdar şol aýal dogunmyza bar. Tuğuleme. Allah canwara düşmanyň az bolsun, dostuň kän bolsun. Şolar ýalak zatlarymyzy jemgyýete görkezmekden haýyş edýän Tuğuleme siz bizim musulman enemiz. Sizler bizim geleceğimiz. Siz yaş nesile görelde olmaly. Göz olmaly, görelde olmaly. Eger de siz bu yaş nesile watany goramaklygy öwretmeseňiz, däp desturmuzy goramaklygy öwretmeseňiz, din imanymyzy goramaklygy öwretmeseňiz, diňe biziň yaş nesillerimizi arkadaga şöhrat aýtmaklygy öwretseňiz, bular arkadaga şöhrat aýdarlar, bir-biriniň hem ýogyna ýanarlar. Çünkü Türkmenistanyň içinde mukaddes we şöhrat aýdylmaly we silenmaly adam kim diýip düşünýärler? Diňe prezident diýip düşünýärler. Birek bolsa külüni sowurýarlar, kemsitýärler, ezýärler, urýarlar, öldürýärler, gerek bolsa ogurlýarlar, bagtyna ogurlýarlar, mal mülküne ogurlýarlar. Şonuň üçin adam zady däl, Allah'a şöhrat aýdyň. Şonuň üçin dogonjuklarym bizim tarihimizi, kimligimizi öwredin. Tuğuleme göz görelde bolan ýaşlarymyz gidip şol aýal maşgaladan gereklice ýerine de öwrenin. Gereklice ýerine. Elbetde bu bizim mollalarymyz ýalak Allah'y tarif edip, Allah'y wagt edip şondan arkadaga şöhrat aýdyp prezidenti silemeli, onu Allah saýlýar diýip oturanlara inanma. Eger bu prezident Allah Taala saýlýan bolsa, Türkmenistanyň içinde halk maslahaty düzülip prezident saýlawlary geçirilmezdi. Meclisler, prezident saýlawlary, ses berşikler we kandidatlar görkezilmezdi. Yalan bu zatlarym dogonjuklarymyz, yalan. Türkmenistanyň içinde kanuny esasında doğru düzgün prezident saýlawlary geçirilmeýär. Göz oýuçuluk edilýär we halkyň sesini ses vermezde ses berdi diýip bu Hudaý uranlary prezident edip görkezilýär. Bu da bizim elbette bizim Türkmen halkımızın öz vazifesini doğru derecede yaş nesillerimizin önünde berjay etmeýärligi sebäp bolup durýar. Çünkü bizim halkımız öz vazifesini berjay etmeýärler. Şonuň üçin prezidentinden tut häkimine deňeç, häkiminden tut ministrine deňeç, ministrinden tut prokuroruna deňeç, prokurorundan tut sudyna deňeç, sudundan tut o başlygyndan arçylygyna, hatda köçelerdäki uçaska goýlara deňeç öz wezipelerini berjay etmeýär. Çünki bizim Türkmen milletimiz öz yaş geleceğinin öňünde öz wezipesini doğru derecede berjay etmeýärler. Haçan da bizim vatandaşlarımız Allah'a iman edecektirler ve yaş nesillerimize bizim vatanımıza çıkacaktırlar. Ana şol vaqt Türkmenistan'a adalet gelecektir. Vatandaşlarımız adalet üçün, yaş nesil üçün, vatan üçün, Türkmen halkımızın Türkmenistan'ın içindeki yerastı baýlygyna çıkmaklygy üçün hereket edilen dogonjuklarymyz bildiňizden bitdiňizden her bir adam ulu bir güýçdür.
Bu pikir etip görüňe dogonjuklarym biz hem gowra jokdur. Egerde biz Allah'a sığynyp hereket etsek, ýaş neslin geleceğine iyi çyksak, öz toprağymyza, öz watanymyza, din imanymyza iyi çykyp hereket etsek, hökman Allah Taala bize kömek etjekdir dogonjuklarym. Hökman. Indi bolsa watandaşlar, men size öz pikirimi beýan etmek isleýän, çünkü käbir adamlar öz pikirini beýan etmeýärler. Men siýasatçy däl diýärler, 7-24 efir açýarlar we siýasy sözlenleriň üstüne hapa dökýärler. Aýag aldyna we hapa dökýän adamlar hem öz efirini alýarlar. Danym birlikde bir bolup dinleýijileriň we bizleri dinleýänleriň beýnisini zäherleýärler. Bakanasam näme, men siýasatdan çekildim, men siýasatçy däl diýär. Öňem siýasatçy däldi bular. Öňem oýunçy diýip, häzirem oýunçy. Häzirem şol oýunlaryny dowam edýärler. Götgüstüge düşen wagtam ýalan sözleýärler. Çünki näme? Süre möjük çolan wagty itin sıçasy geler diýär. Bulara da sonra tutup da beren wagtyň birisi men politik däl diýär, birisi men siýasatdan çekildim diýär. Emma welin 7-24 siýasat bady sözlerler, halky siýasata çağırarlar, halkyň derdini gozgan olarlar, gozgadan olarlar, her türlü bizim öňümizde oýun oýnan olarlar. Indi men size bir zat aýtmak isleýän. Meselem, musulman döwletlerinden däl beýleki döwletler, meselem aýdaly Ýewropa, Amerika we şoňa meňzeş ösen döwletlerde neft gazy ýokdur diýip pikir edýärler. Geldiňe musulman döwletlerinde, Türkmenistanda, Arabistanda gaz çykýar, dogry dämi? Beýleki döwletlerde näme gaz çykmaýandyr diýýärmi? Näme üçin imanna musulman döwletlerine gaz bar we bu gazyň üstü dawa jenjelden doly? Pikir etip görýäňizmi? Ýewropa döwletlerinde de, beýleki döwletlerinde de, ösen döwletlerde de gazy nefti bar dogonjuklarymyz ýöne aýap saklaýarlar ýeriň aşagynda. Bizimkiler olsa ayamaýarlar, ýetiklime satýarlar, halkyna bermän, öz togum tijini baýatýarlar. Onuň ziýany bar dogonjuklarymyz. Onuň ziýany bar. Ziýany bar dogonjuklarym, çünki sen ýeriň aşagyny köwülýäň-de onuň aşagyndaky gazy çykaryp alýaň. Munyň gitdigiçe ziýany bar, dogry dämi? Ýylyň geçmekligi bilen her hile hadiseler bolup bilýär, her hile zatlar bolup bilýär, her zatlar emele getirip bilýär. Çünki sen bu zatlar şöyle sepleşdirilen ýeriň gatlaklaryny alymlardan, professorlardan, ýenelerden sorak görüň, ýerim gatlak gidýär. Aşo ýeriň gatlaklarynyň arasyndan çykan gazy newtan bular sorup alýarlar da ýediklime satýarlar. Bizim halkymyz bolsa hem garyplykda saklaýarlar. Çünki halkymız baýasa, iýje ýetse, aladasy derdi azalsa, halkymyz näme etjek? Elbetde bizim halkymyz giň şekilde düşünüp başlajakdyr. Dünýäwi şekilde, ösüşli derejede özgörüp başlajakdyr. Bundan bu haram hökümet islanok. Şonuň üçin bizi aç saklaýarlar. Bizleri azy haritler oçunda saklaýarlar, bizleri işedarlaryň oçunda saklaýarlar, bizleri aeroportlarda oçunda saklaýarlar, bizleri äkedip Türkiýanyň deporsiýon lagerinde saklaýarlar, ýarymyzy jenaýat etdiň diýip türmede saklaýarlar. Garal şey diýip bizleri öz derdimiz bilen gümrah edýärler. Ýarymyzam TikTok efirlerde öz derdimizi özümize aýdyp saklaýarlar. Bular bolsa näme edýärler? Hezil edip eden ne diýärler? Çünkü bulara dur diyecek adam yok. Çünkü buların karşısına çıkıp bir apazisiya yok, kıyılıp durun. Sen ona gurulayan, sen buna gurulayan, sen onu ediyan, sen bunu ediyan. Bu zadışlar yalak etsen, şular yalak bolya, bu zadışlar yalak etsen, bular yalak bolya deyip aydiyan apazisiya yok. Çünkü bular hiç sattan göz görülde alan yok. Gawundan renk alar, goňşuňşudan göz alar diýe. Bularda bir ne göz almaklyk, bularda İsam almandyra, İsam ýokuşmandyra. Öwrenmendirler hem düzetmendirler. Mesela men size bir zat görýän. Aziya, Ýewraziya, что такое это diýär şonnalar. Indi bu Aziýanyň beýleki ýurtlary, meselem Özbegistanyň, Gazagystanyň, Kyrgyzstanyň we Täjikistanyň we şoňa meňzeş döwletleriň azatlyk radiolarynyň reportajlaryna, bularyň montaj edip goýan video roliklaryna we bularyň alyp barýan reportajlaryna siňetseňiz, meselem bizimkiler efire çykýarlar, dogry dämi? O dömür şekilde efirde özleri gurulaýarlar, dogry dämi? Özleri çykýarlar, görkezýärler, video parçalary görkezýärler we buňa pikirini berýärler we kemçiliklere aýdýarlar. Sivilizowny şekilde halkyň jemgyýetine nämäniň dogrudygyny we nämäniň ýangyşdygyny ýetirýärler.
Bizinkiler seyredip görün, püt dediler bir sana suratı yapıştırıyorlar, mana Tacul Bey Metvan'ın satandan tutup salladılar. Ola adam kaçan vardı, näme üçin vardı, nereden vardı, onu edip hakkını talep etmediler. Yine bular tipler bize hukukudan bolýarlar. 7-24 bizim öňümizde çıkıp hak hukukuny da öwrenin, kanununy da öwrenin diýen bolýarlar. Näme üçin şo wagt eline telefon alyp edenim, ol deport bolşuny kamera almady. Näme üçin şo wagt aeroportda saklanyp durşuny kamera alyp video ýazgy şeklinde görkezmedi. Näme üçin etmediler? Bize maslahat beren bolýarlar. Eliňizde telefon var, video çekin diýen bolýarlar. Sizin hakkınız var, insanın hakkı hukuku var, ayal gıylarının has eter hakkı hukuku var, hakkınızı talep edin diyen bolýarlar. Näme üçin Tacul Bey Metwany Türkiýanyň aeroportuna tutup saklap dukarlar, eline telefon alıp, vatandaşlar men hukuk goraýjy, meni şu wagt Türkiýanyň polisler saklady, şu wagtlar esasında da meni deport etjek bolýarlar diýip görkezmeýärler. Onu geçtim ýene bir sene püt diýen surat paýlaşýarlar, nämemişin Ruslan Mätiýewiň satandan tutup sallapdyrlar. Ruslan Mätiýew Türkiýe baranna bilem zok, näme üçin baranna bilem zok, kaçan baranna bilem zok, dogry dämi? Ellerinde telefonu var, jurnalistika gereket alyp barýarlar. Jemgyýetimizde görkezmeli, ha vatandaşlar, men Antalyaga geldim, meni sakladylar, meni deport etjek bolýarlar. Ha Türk polisleri meni bir kanun soraga çekip durlar. Şu zatlaryň esasında meni deport etjek bolýarlar we deport etdiler diýip görkezmeýärler. Näme üçin görkezmeýärler? Surat yayınlayanlar aşağıdan bildiriş yazıyorlar. Bir aklına sığacak zat mı? Ulolun, düzölün bir özgürün o. Bir de yamallık etmeklik taraftan özgürleştiniz. Bir de yamallık etmeklik taraftan okuyup topladınız. Nähilek bir derecede şul adamın gününü kıynaştırıp bolur. Şul adamı efire çıkıp YouTube'da söz söylemez yalak edip bolur deyip şolurdan ökteleştiniz. Emma cemiyetimize doğru düzgün maglumat vermeklikte ökteleşmediniz, okuyup toplamadınız. Hemmesi Türk havaryalar, deport bolýarlar, surat çagaş ýaýylýarlar, aşağıdan bildiriş ýazýarlar. Munam kimin üstü bilen paýlaşýarlar? Azatlyk radiosynyň üstü bilen paýlaşýarlar. Hukuk goraýjylar deport bolýan bolsa bu özüne aktivist adyny dakyp görenlere näme gelerkä başyna? O gorgullara özüne aktivist adyny dakdylar. Resmi bir şekilde derňe kim? Resmi tarapdan aktivistmiş olar. Geptivist, boktivist. Özlerine ad takýarlar, ondan soňra men görüşdim, men aktivist diýýärler. Türkiýede ýekeci aktivist bar. Ondan senin gözüňizde aktivist edip görkezdiler. Öz içiňizde dawa jenjel döredip birege uruşturup görkezdiler. Soňundan bunyň eli bilen hem ýok edip görkezdiler. Şolar ýalak watandaşlarymyz bar. Birek bilen uruşturýarlar. Birek bilen uruşmaklyk üçin bir giden dawa jenjel döretdiler. Spesial döretdiler. Çünki bireň arasynda nädip dawa dörýär? Birek aldamaklyk, birek sylamazlyk, birek arkasyndan iş çevirmeklik, birek sesini zapys etmeklik, birek şantaj etmeklik, montaj etmeklik, başga saýda açyp videosyny ýaýylamaklyk. Ine şolar ýalak zatlar edilýär. Meselem, özüňiz görüp otjyňyz. Inhamen. İstanbul'da efir açtık, görüştük, söz söyledik, pikirimizi beyan ettik. Näme diýildi? Her bir adam söz söylemeli, hareket etmeliydi. Doğru değil mi? Biz de çıktık, söz söyledik. Sonra bizler YouTube kanalda öz pikirimizi aýdyp başladık. Men size doğru maglumat berýin. Men bystymyla başlanda Halmira Söýünowiň YouTube kanalında çıkış etýärdim. Sonra Halmira Söýünowiň YouTube kanaly yapıldy. Sonra menin özüm YouTube kanalı açtım. Öyle YouTube kanalına çıkış edip başladım. Ondan sonra bu TikTokerler döredi. Sonra bu TikTokerlerin TikTok kanalına çıkış etýärdim. Sonra men buların 3-4 sany account açjan eken. Men o wagtlar 3-4 sany account'un açylýandan bilemem. 3-4 sany account açjalar eken, her durly account açjan ekenler. O birek şantaj edip goýýan ekenler, birek edip goýýan ekenler, bir başga biriniň suratyny alyp goýýan ekenler, gidetur her birinde aýtmadym diýende 7-8 sany account açjan ekenler. Men olatlary bilemok, men soňa öwrendim. Mana Eziz Mämmedowyň saýasynda öwrendim. Eskoň saýasynda esko öwretdi saýda açylýany. Doğru değil mi? Sonra men eýtdim patbeşik toplap öz kanalımda, öz TikTok kanalımda çıkış edip başladım. Çıkış eden wagtyňa mara dogonjuklum, ýagny birlerine yaranmaly bolýar.
Birisini efire almasan sana gahar gelip nägeliliğini bildirer. Birisini efirden çıkarsan gaharın nägeliliğini bildirer. Mesela o wagtlar kimler vardı? Yani cemiyetmedi ka bölündü. Çepekçiler, aktivistler, doğru değil mi? Zarina Mehmetova gelýär, Dilbel Abalakova gelýär. Bunlar gelýär, hoşamay mähirli söz sözleşýär, gülüşýär, degişýär solyna. O taýdan birisi gelýär, sen bular näme diýotdyň? Sen bular bilen gatnaşyp gurupdyň. Sen bular bilen gatnaşýaň, näme etdiň diýip tutda wasaryp efirde uruşýarlar. Indi bular ikisinden çykarýan uly nägelik bildirýär. Bize gatnaşmaň diýerler. Bize gepleşmeň diýerler. Bizleri efire alman bu adamlar diýerler, emma özleri liçkada, telefonda, WhatsApp'ta, onda munda gepleşip gezýärler. Telegramda ýazyşyp bir grupda oturýarlar. Biz olur ýaly gizlemiz, ama bizim edýän hereketlerimiz YouTube'da, TikTok'da besbelli. Söwüşsem TikTok'da, gurlaşsam TikTok'da. Bulara bu yetmeýär, bular aşakdan hem gatnaşýar, gepleşýär. Soňundan hem dawa jenjeller dörýär. Şeýdip eýtdik elbetde Ýewropa geldik. Ýewropa gelemden soňra da bularyň eden etdiligini gördüm. Näme edip näme goýup berenlerini gördüm. Soň nädip dawa başlady? Birisi öýümden çyk diýip ýaty. Birisi goraýjylar tankyd etdiň diýip ýaty. Kim kimi kimler gorap ýatyr, o gözüňize getirip görüň. Ondan soňra ejeňi näme diýin, bajaňy näme diýip söwüp ýatylar. Ine, seni ispitany özüne çekýärler. Seni çılıktan çıkarıyorlar. Ondan sonra girlince aşaktan arda yazıp başlayalar. Mesela Dur Sultan Daganova näme etdi? Keminen üstünden arda yazıpdyr. Keminenin Dur Sultan'ı tankyd etmeklige, şu arada çıkış edip koymaklygyna kim sebäp boldy? Kemini oturan ýerinden tapan däldir. Şemal olmasa çöp başı gymyldamasa. Bu zatlar ispitsan edilýärler. Mesela mana Maksat Bayramoviç. Orsun güçlü. Sen et görýän şu kim? Şu işpiyon şu. Şunu adam bilen Dur Sultan Daganova it bokun iki kez gezdiler. Ay jinsi ya da yırtık balak ya moda ya sen Türkmen şikeymel diye ikisi tuttu was. Indi bu Orsun gücüge bana komentara ýazypdyr. Indi Orslar barada we Rus imperiýasynyň we şu döwürlerde we häzirki döwürlerde edilýän zatlar aýtdym kimler öýrüp başlady maňa garşy. Sen etip görüň. Pes tapar diýär, itler çykyp ýürmäne başlady. Maksat Bayramoviç meni dikkat bilen diňle. Senin gibiler we senin ýalaklar bizleri ýok etmek istediler, emma mazar bolup gitdiler. Unutma. Döwründe kakan ejeň iteklemedik bolsa sen ýalak pidarazy bugün dert etmezdi bizim başymyza. Elinden gelse asmany ýere çek. Türkmeni ýok etmek islenler kendir. Bizleri her türlü bir şekilde Ruslara boyun etmek islenler kendir. Emma Türkmen milletini unutman. Türkmen milleti Allah'tan başka hiç kimseye boyun bulmuyor. Bu milleti öldürürsünüz, gıynarsınız, çaparsınız, tike edersiniz, ağaç saklarsınız. Emma boyun edip bilmersiniz. Allah'ına inkar ettirip bilmersiniz. Şolar ýalak vatandaşlar yani. Dawa jenjel döremekli üçin bir giden sebäpler döretýärler. Meselem näme edýärler? Birisine kömek edýärler. Beyliksin padudara goýýarlar. Birisine kömek edýärler, beyliksin padudara goýýarlar. Padudara galan adamlarym kömek eden adamlara nägelini bildirip başlaýarlar we ikisi arasynda söwüşip başlaýarlar, ondan soňra eline gelýär. Ispitany dowtýlar bar. Şolar ýalak birazjyk temadan uzaklaşyp gitdim, bagyşlarsyňyz vatandaşlar. Tak. Şolar ýalak vatandaşlar elbetde diýmek isleýän zadım. Indi Ýewropada näme üçin adalatly hukuk bar? Ýewropada. Musulman döwletlerinde näme üçin adalatly hukuk ýok? Biz musulman, biz Allah'a tawin. Bizim başlylarymyz biz musulman dik görkezýärler, Mekke Medinäge dik görkezýärler, kitap ýazyp mesjitde jemgyýete okumaklyga berýärler, emma Türkmenistan içinde hak hukuk galdymy? Ýewropada itin hakyky bar. Ana gaýratyn çatsa bir sanak pişige de, ya bir sanak güjüge iň barkysy uçup beren kepdere de, külüňi sowurýarlar, we gözünekden gözüň çykarýarlar, jerime wasýarlar bar. Bir sanak kuş öldürdüňmi? 10 sanak kuş ýerine goýýar. Guzlayan gerek bolsa guzla diýerler gönü bar. Itine pişigine, kuşuna dek görün. Karınca iň barkysy bir sanak karınjany öldürün, külüňi sowurýarlar bar. Bir karınja öldürdüňmi 10 sanak karınjany guzla diýerler. Hadi bakalım deyip görün, adamların hem hukuku var. Adamların hem hukuku var, hayvanların hem hukuku var.
Türkmenlerin, musulmanların şeriatı var. Emma welin buların hiçbirisinde adalet yok. Adalet kalmadı. Adalatı kuşketek getirdiler vara. Külünü savurdular. Adalettan mı yok? Sinet görün nähile. Şeriatın bir görünüşünü yönetip otuyorlar. Adamların hem hakkı var. Hayvanların hem hakkı var. Adaletli kada kanunlar var. Düşmandan sen hem goruyar o. Bir wagtlar bizim ata-babalarymyz hem şondalyk eken o. İtin pişin her bir candan hakkını kunu gorardylar. Halkynyň hakkını gorardylar. Zalimleri ýok ederdiler. Düşmandan gaçyp gelenini gorap saklardylar. Wara bu meniň mihmanım, bu meniň namusym diýerdiler. Dogonjuklarym şu wasinet görüň, ne namus kaldy, ne mertebe kaldy o. Yer bilen ýeksan etdiler, namusymyzam, mertebämizam, taryhymyzam. Indäme TikTok efer açıp birek biriň üstüne bok bilen sytyk goýdurup başladylar o. Zaçmary edip başladylar bir-birini. Tak. Arabistan musulmanların mukaddes Mekke Medinesi var. Doğrudan Arabistan'da musulmanların mukaddes Mekke Medinesi var. Doğrudan musulmanlar döwlet. Musulmançylyk ýaýraty oturan döwlet. Emma bolensine tükürüm, men musulman diýip oturanlar vardır, musulman döwletleriň baş tutanlary. Haram puly ertip Dubayda jaý gurup oturýarlar. Baş tutanlaryň tohum tiji halkyň hakyny ogurlaýarlar, gidip Dubaydan etaj jaý satyn alýarlar, otel, restoran gurýarlar. Oňa näme diýmeli? Kim derňe bu zatlary? O pullar nereden geldi, nädip olar bunça pul kazandı? 7'den 70'ne deňeç buların her birisinin jaýy we oteli we maşyny we maly mülki var. Nerede var? Dubayda var. Nämemişin ähli biznesmenler Dubay'a gidýärmişin. Dubay senin kazançyny gorýarmışyn. Sinet görýäňizmi näde oturýar watandaşlar? Türkmenistanyň külüni sowurdular. Dubai öýle bir gözel etdiler. Kim edi oty? Sinet görün kim edi oty? Näme üçin bu baş tutanyň tohum tiji özi hemmesi gidýärler Dubai'dan otel, jaý, restoran gurýarlar, şo taýda ýaşaýarlar, şo taýnyň watandaşlygyny alýarlar. Näme üçin beýtdýärler bular? Türkmenistanda ýaşara yer ýokmu? Näme üçin bular Türkmenistanyň içinde şolar ýalar köşk, otel, restoran, daça, o iş merkezleri, zavod, fabrika gurmaýarlar. Näme üçin? Bilýärler, çünkü Türkmenistanyň howasyny zäherläp otyrlar. O taýda çöp bile göwermejekdir, wara çöp. Çöp bile göwermejekdir dogonjuklarym. Uzagny wara kukür zavodlar işläp başlady, gaz edaralary işläp başlady, howany zäherläp başlady. Şonuň üçin o taýda ýaşar ýalak bolmady. O taýda hiç kim ýaşamaýar görüňiz ýokmy? Ýaş nesiliň çağalary aýagy ýyşyk, gözi ýyşyk, kellesi ýyşyk kemale gelip başlady. Doktorlaryň hiç birisi bilimli, tejribe bolman adamlar maýyp edip başlady. Kim ýaşar onsoň o taýda? O agyr kesere seze var bolduňmy? Dubay'a git. O ummasyz pulun barmy? Dubay'a git. Başga ýurtlara git. Sağlygyň geçerjekmi? Ýurtdaşyna çykarmaly. Arasda howadan dem aljakmy? Ýurtdaşyna çykmaly. Hakyny gorap, mertebäni gorap ýaşajakmy? Ýurtdaşyna çykmaly. Türkmenistanda ne hakyny gorap bolýar? Türkmenistanda ne ar namusyny, mertebäni gorap bolýar? Türkmenistanda ne din imanyny, taryhyny gorap bolýar? Türkmenistanda ne tebigatyny, ne howany gorap bolýar? Türkmenistanda özüňi bile gorap bilen owa. Galanlady aýdy o oturjakka. Sinet görün. Derňeýem Arabistanyň hökümeti, derňeýem şu zatlar, sen nerden getirýän o bu baýlygy? Nerden getirdiň sen bunça puly? O biri däl, ikisi däl, üçü däl, o tutuş Türkmeni tohumy getirdiň sen Dubay'a diýärmi diýen o? Taşlysan ýaşaýsan diýýärdi. Gözüň garasyny çykaryp külüňi sowurypdy. Hemme wada göz yumupdy. Doğru ýazypdyrlar var. Maňa birisi ýazypdyr da. Arabistan diýä musulmanlaryň mukaddes Mekke Medinesi var diýä Arabistanda. Ýagny ýaklyňyz bilşiňiz, Arabistanda biziň Mekke Medinemiz var, doğru dämi?
Men musulman diýen döwletleriň baş tutanlary we tohum tiýji haram puldan jaý gurýa, Dubaýda jaý satyn alýar diýär. Buna nädip düşünmeklik bolýar diýär. Nädip düşünjek doganjyklarymyz. Külümüzi sogurup oturýarlar, gözümüzi baglaýarlar, külümüzi sogurýarlar. Jemgyýetimizden garyplaşdyrýarlar. Bularyň garyplykdan ýana ýagranysy ýara bolsun, hiç zady eli degmesin diýär. Bir giden oýnatgylar hem halk üçin görüşýän diýip biziň öňümizde goýýar. Bizem bulara 4 ýyldan näre inanyp oturýas. Men aktivist diýende 4 ýyldan näre inanyp oturýas. Efirine baryp şowurzada aýdyp şowurzada aýdyp oturýas. Men opozisiýa diýen hem şonlar ýaly şowurzada. Hukuk gorajymen diýenler özleri gorap bilen o, görüp otuýňyz özüňiz. Ýa-da bellek geçdim var. Özlerini deport etýärler. Ne açıklaýarlar, ne görkezýärler, ne Türkiýe barany görkezýärler, ne deport bolup oturşyny görkezýärler, ne jemgyýete öwretýärler, ne näme üçin deport bolany aýtýarlar. Hiç zada aýdanoklar güm sampedýärler, samanasyndan suw berýärler, dawaýdy sudaýna diýýärler. Biz hem deport etdiler, siz hem deport etjekdirler diýip tükdäklerin hem gözüni görkezýärler. Siz bu vatandaşlarymyz şöyle birisi o sözlükler yazıptırdı aray. Şonu size okap vermek isteyen. Siz bu milleti şan şöhret kazandırıp, mal mülk kazandırıp, baylıktır yine kazandırıp saklap bilmersiniz doganjyklarymyz. Siz Türkmen milletinin tarihini öwrenin. Dogry düzgün gelip çıkışını öwretin. Siz bu milleti bolçulukda agdaber saklap bilmersiniz. Siz bu milleti şan şöhret bilen agdaberlikde saklap bilmersiniz. Siz bu milleti görüşmezden adalet üçin görüşmän, sawr edip bolçulukda ýaşadyp gezdirip bilmersiniz. Eger bu millet görüşmese, eger bu millet bu zalyma garşy görüşmese, bu millet bir-birine garşy görüşjekdir. Eger bu millet bir-birine garşy görüşmese, bu millet öz maşgalasy bilen görüşjekdir. Eger bu millet öz maşgalasy bilen görüşmese, bu millet özüni öldürjekdir. Çünkü bu millet görüşmese, adalet üçin hereket etmese, bu ýaşaýyş durmuşdan terk etjekdir. Bu millet görüşmeklige çağırın. Bu milleti zalyma garşy hereket etmeklige çağırın. Dogry düzgün siyasi hareketde wagt edin. Bizim eýle bir güýjümiz vardır. Sosial mediadan adalet kılıcımız vardır. Eger biz kellemizi dogry düzgün işletsek, wagtymyzy boljoklarda sarf etsek, biz başarýas doganjyklarymyz. Biz başarýas. Biz başarýas doganjyklarymyz bar. Onda näme watandaşlar? Janyňyz sag bolsun, başyňyz dik bolsun, görjüňiz gowy bolsun. Her birimiz watandaşlyk borjumuzy berja edelim. Allah'tan gorkalyň doganjyklar. Men görýän da o TikTok'da 7/24 efir atjalar, ejbaçy goýman söwüşip otylar. Her türlü gurrun edip otylar. Buna misal edip otylar bara. Öýlere Moskwadyň içinde otylar. Aşgabatyň içindekilerin bu efire goşulup agşamdan daňdana deňet şoara bolguzy zatlar edip otylar. İnternetiňizi, wagtyňyzy boljok zat üçin, behwetli zat üçin, gelecek zat üçin sarf etseňiz bolmaýarmy? Ha? Aýdýarlar, mesle goýun öterdi, goýunyň garrysy, garrysynyň garrysy öterdi ýa. Şu wagt bizim gözümizi boýamaklyk üçin halk üçin hereket edýänleriň elini sowatmaklyk üçin käbir ýoluny sypanlara, bir gaýratlara internetden ulanmaklyga mümkinçilik berildi. Bular hem efir atjalar. Ve buların efirine varan ýöne jemgyýetimiz bolsa, behwetli zatlar üçin, gerekli zatlar üçin söz söylemeýärler. Oýnuna gelýärler. Oýnuna gelmeň doganjyklarym bar. Aldanman, jäjere aldanman, o ömrüňiz gidip barýar. Geleceğiniz gidip barýar. Nesliňiz tükenip barýar bara. O pekredik görüňe doganjyklarymyz. Bir wagtlar biziň ata-babalarymyz galafet edip han oldular. Düşman bilen çarpışıp sultan oldular. Indiki hudaýronlar halky ýok edip, halky edip, halky garyplaşdyryp prezident oldular. Çünkü milletin tarihini ýok etdiler. Halkyny eden, halkyny ýoksuzlyga sebäp eden, ýurtdaşynda weýran eden, ızan juwan eden
Bizim başımıza prezident bolup oturuyor ha. Çolar yalak vatandaşlar var ha. Oyuna gelmeyin, hareket edelim, bildiğimizden, bittiğimizden pikirimizi paylaşalım. Özün etmekle o köprü olan doğancuklam. Ben birisine komentara yazdım. Olmana näme diye? Men sana söz vermedim diye. Men öz pikirimi diye aktivistlerin efirinde beyan edýän diye. Men sana söz vermedim, men halka söz verdim diye. Halka veren sözüm diye. O aktivistlerin efirinde tutýan diye. Yani meni halktan ayırıyor. Bildiğiniz meni halktan ayırıyor. Men halkın bir parçası däl. Menin tohum tiyicim, menin dostlarlarım, menin dinleyicilerim, yani bizler. Dine men däl bu hareketten ibaret. Bizler. Biz köplük. Bizler var, bizim garyndaşlarymız var, dostlarymız var, çevredaşymız var. Biz ondan bu halkın bir parçası dämi? Men sana söz vermedim, men halka söz verdim diýerler. Evet. Her bir sözlerinde ayrımçılık döredýärler. Yine ağzı birlige çağırýarlar o. Ağzını dolduran söz sözlýärler. Halkymyz ağzı bir bolmasa bunu aýryp bolmajaktır diýerler. Yine näme diýerler? Men sana söz vermedim, men halka söz verdim diýerler. Biz halk dälmişik. Elbette hökümet söýürler, hem siz halk däl diýerler. Halkymyz iki bölýärler. Aslında öýler türkmen bile däl. Çünkü türkmen ganyny daşayan mert imanly türk iman milleti hiçbir adamdan puta taparmy? Adamzady şöhret aýdarmy? Allah'tan başga hiç kime şöhret aýtmaz. Allah'tan başga hiç kimden gorkmaz. Milletine, watanyna wepaly bolar. Garynjany bile ynjytmaz. Şolar ýalak watandaşlarymyz ilki bilen özümüzi düzedýäs. Yurtdaşyndaky türkmenleri bolup, Türkmenistanyň içindäki türkmenleri eçikýär, zalymy ýoguny ýanyp öz watanymyzda bagtly bagtyar gelecek neslimize peşeş çekýär. Hoş sag bolun watandaşlar, görüşýänçe.